Başlanjy bölek hormatly Molla Abdurrahman ahun teňlitana tagsirin nanyp izinden el göterip dua etmeli däl we ayet okuýmaly däl diýse Wahabidir diýen sowtisynyň jogabyasy. Tamip bolňyzda tewhid galdyrmak dogry däl. Ayet Kur'an okuýmak bidgatdyr diýse biliň şol Wahabidir. Hamidan we musalliyan Hanafi fıkında nanip bolansaň dua edende el götermeli diýip bu ayet okuýmaly diýip mewjud bolsa, onda nanip izinden dua edende el götermeýäni we ayet okuýmaýany Wahabi ma'rify edilse bolar. Ýöne Hanafi fıkynyň hiç bir kitabynda nanip bolansaň edilýän duada el götermeli diýip bu ayet okuýmaly diýip bir dana ibarat hem nakıl däl. Nemune jehetden şol taýda zikretýär. Hanafi fıkında bir mu'tabar fetwa-i Tatarhaniya şol fetvada adab-ı taamni ýazypdyr. Ýöne dua edende el götermeli diýip bu ayet okuýmaly diýip ýazmandyr. Mana eşdiňler. Wa ammal arba'atul lati hiya sunnatun awwaluha an yusamma Allah ta'ala fil ibtida'i wa thani an yahmudallaha fil intihai wa thalithu an taghtasila yadaka qabla at-ta'ami wa ba'dahu wa ar-rabi'u an tusanna rijlaka al-yusra wa tansuba al-yumna inda al-julusi. Fetwa-i Tatarhaniya 18-nji jilde 181-nji sapga. Wa amma 4 hyslat ki sünnetdir. Birlenji bismillah aydarsın taamyň şurusunda we ikilenji hamd aydarsın Allah Taalaga ahirinde. Yani elhamdülillahillazi et'amana ve sakana ve ja'alana muslimin şol duany ahirinde okarsın we üçlenji eliňni yuwarsın taamnyň öň we şol taamnyň soň we törtlenji çep ayagyň düşersin we sag ayagyň diklersin oturan wagtda. We ýene hem fetwa-i Tatarhaniýada nanyp paryg bolansaň Allah Taalaga hamd etmekdi sünnet diýip tehrir edipdir. ومن السنة أن يحمد الله تعالى إذا فرغ من الطعام فلا ينبغي له أن يرفع صوته بالحمد إلا أن يكون جلساؤه فرغوا من الأكل. فتوى Tatarhaniya 18-nji jilde 180-nji sapga. وسنتندر الله تعالى hamd etmek, yani duayı hamdni okumak ki elhamdülillahillazi et'amana ve sakana ve jalana muslimin. Wagty ki faryg bolsa taamdan bes munasyp bolmaýar şol kişiге belend etmek sesini hamd bilen. Meger inki hem meclisleri faryg bolsalar nan ýemekden. Görseňiz Hanafi fıkynda ayet okuýmaly diýen ibarat ýokdur. Meger ahundadymyz bolsa nan ýep bolansaň ayet okuýmaýana Wahhabiyet tapany basyp dur. Gaty bir biinsaflykdyr we hem sarih iştibahdyr. Nan ýep bolandan soň duaý hamd hadisden sabitdir we fuqahalar hem onu taýid edipdirler. Hem çunan Ebu Dawud şerifde gelipdir. An Ebi Sa'id al-Khudri enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana iza faraga min ta'amihi qala elhamdulillahillazi et'amana ve sakana ve ja'alana muslimin. Ebu Dawud şerif 2-nji jilde 538-nji sapga. Hazrat Ebi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhudan merwidir. Beşek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem boldy wagty ki faryg bolsa taamyndan aýtýardy. Elhamdulillahillazi et'amana ve sakana ve ja'alana muslimin dip. Hamd bolsun Allah Taalaga bizlere taam berdi we bizlere içirdi we bizleri musulman aýlandyrdy. Şol duaý hamdny okanda el götermeli weya el götermeli däl. Muny öz mezhebimizde geçen muhakkyk alimlaryň kitaplaryna bakyp bul meseleni hal etse bolar. Hemçinan Molla Ali Qaril Hanafi mütewaffa 1014 Hicri Mirqat Şerh Mishkat'ta tahrir edipdir. Qalat Tibi rahimahullah dalla ala ennehu iza lam yerfa yadayhi fid-du'a lam yamsah wa huwa qaydun hasanun li'annahu sallallahu alayhi wa sallam kana yad'u kathiran kama fi as-salati wat-tawaf wa ghayrihima min ad-da'awat al-ma'thurati dubra as-salawat wa inda an-nawm wa ba'da al-akl wa amthal dhalika ولم يرفع يديه لم يمسح بهما وجهه. Mirqat 5-nji jilde 132-nji sapga. Aýtdy Tibi delalet etdi hadis şuňa ki wagty ki götermese iki elini duada sirmiýär ýüzüne. Oşol gaýda hasandyr. Şunuň üçin ki Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem kan dua etýärdi. Hem çunan iki namazda we tawafda we bulardan başga ma'sura dualardan namazlardan soň we uhlajak wagty we nany bolandan soň we şuňa meňzeş dualary götermiýär iki elini we sirmiýär ýüzüne.
ve hem üçin öz mezhebimizde geçen muhakkik, mudakkik alim berjesde Mevlana Abdulhay Leknevi rahimehullah beşumar kitaplara haşiye yazıp kitabın hakkını eda eden şahsiyeti ilmi nanip izinden ediliyon dua el götürmeli del deyip öz kitabı Saaya fi keşfin ma fi şerhil vakayda tehrir edipdir. ودل الحديث على أنه إذا لم يرفع يديه في الدعاء لم يمسح بهما وهو قيد حسن لأنه صلى الله عليه وسلم كان يدعو كثيرا كما هو في الصلاة والتواف وغيرهما من الدعوات المأثورة دبر الصلاة وعند النوم وبعد الأكل والشرب وأمثال ذلك ولم يرفع يديه ولم يمسح بهما وجهه سعايا إكلنجي جلد إكوير إلي سكلنجي صفحة delalet etti hadis şuna ki wagtiki götürmese ekelini duada sirmiyot şunu yüzüne. Oşol kayda hasandır. Şunun için iki peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem köp dua etyordu. Hem şunan iki namazda ve tavafta ve olurdan başka me'thura duaları namazın izinden ve uhlacak vakti ve naniyip olunsan ve su içenden son ve şuna benzeş duaları ve götürmiyot ekelini ve sirmiyot yüzüne. Görseňiz Hanafi fıkhynda nanip bolundan soň okuliyon duada el götürmeli diýip ýok eken. Belki duayı hamdny okanda el götürmeli däl diýip tahrir edipdir. Näme baýys bolduka ahunda adamyzga böyle açyk mesaillerde asabani bolup Wahhabiyet tafany urupdyr. Käşki şol aýtýan gepine Hanafi fıkhynda bir däne ibarat mewjud bolsa. Çün şewat azranju illat selim Çün şewat azranju illat selim tu'ma sidqu kizbira başat alim tu'ma sidqu kizbira başat alim